Bir yarım tonsa getirden. Asra berkin. Kadir akka. Armı da salama. Aleyküm. Nada? Etcan. Oğlum. Asra'nın emme gerektiğin rahatlarını sıkılatcan aliyan da beri ya. Oldu. Düşünürüm. Ahmet yukarıda mı? O yang isap var. Böyle asak düştüm ben yanıma geldi yani. Oldu. Ağam o tayda koy ayla şunu. Alo. Nerede olmak mı? Ha okuda şu omcan tak da. Şükür işte ve gurul şükür da geldi hizmet. Ha brigadier Kadir dostum, kursdaşım. Menem berde starship savap gidenle. Bırak sarmadan olmaz. Sen çıkıp işe ondan. Doğru aydan dostum. Mene brigadier neme? Usta olup ber bulan brigadier starship olup ber. Bir kere dedim ya, ben sana iki sene böyle ina. Annen göreyinle şu Kadir adır. Göreyin guruluşu neme diye neme koyuyor. Onun cana diyen dostum. Tersi bir tondan solo. Tersi apala varıyor. Asra berkin birim. Tersi bir tondan solo var. Dağdan meylisin aydın armatörlerini gayret etti bir. Oldu ayak. Daşını reis ka aşağılarına başlasınlar. Ahmet'i görenler. Ahmet geller adı. Seni iyi de gördü. Böyle. Yüpün alayım. Yüpünü koy. Az kovma armadı. Aa yaxşı mı? Kovmak mı? Yaşa mı? Oğlan. Kakra göreyini oturma mesela. Menem şu guruluşu ni otirdin sen mi? Ara bir. Ben öyle ne ama? Eğritir doğru guruluşu Kadir öyle. Sen kaskan geydi o. Gayret et. Men brigadir olalım bile. Men can sağlamı da ayak bileme. Şey, bir mesele var da. Aha. Kimden bir kerde. Kursaş. Sen brigadir men usta. O ne öyle oluyor? Sen kazanyanın çoğulama. Men kazanyanım özme için o. Sen aktırıp otuyorsun, men damdırıp otuyorsun. Bah. Ahmetcan bir ay yürüyen ulak koyuyor. Duraydan. Ya hakikat. Tamam. Hakikat aslında başka yerde Ahmetcan. Ben sana işin geydi Edam yok. Neymişsin sayılan yan. Yok diyemem. Kaskan giyen yok. Teknik bize pasınız alıp paran yok diyemem. Şu eşiklerin neymiş var? Ha? Gülyalı eşik o. Sulu oğlunlar, Karagöz eşik. O Karagöz oğlunlar var ha. Sulu eşiğe yetip bilmeyen var. Sulu eşiğe gidip yurdun daşında geyip görünler var. Öz yurdunda geyip. Eşik işte de o esas. Men kısyanladım. Bilyen öldüm. Sen kazanyanım, men kazanyanım. Oğlanlar ayıttı can getirdi. Ay oğlanlar diye yan Ahmetcan. Ben sana bir daha diyeceğim. İkimizden bir diplomlu mu? Doğru. İkimiz soğuruyor okuduk mu? Okuduk. Sen ne şeyle başlattın? 5. Doğru değil mi? Uçtak getiren kim? Sen boş yatağında dost. Şunun yana eşikte usta olup, ustan kömekçisi olup men işledim. Şu derecede gelindi. Kim can edip yürünü buluyor yanılmasa? Gideceğim gayrim ayacağım. Öyle mi? Vakit yaran bitirirdim. Tamam. Ha, ben yani kaçacak olalım. Meylisine armatürlerini verdim. Asrağa da yukarı küttü. Asrağın yanı bile var. Simetler geldi. Her sefer tonunda. Bellap alayan oğlunu da bölüp veriyor. Böyle. Son ben öldüm sonra. Gelin, ben şu koğuşuma gitmem, tüpürmem sana koğuşumam. Şu da arkadaşım sana ayıtmam değildir nemin. Gece. Sırar da görüm okuyuşlar yetişenler beraber mayver sırar. Olur da indi tüpürülmem sana. Sen bana kafaya Gece. Bir maşina var ve ben telefonumu attıralım. Var ol böyle. Böyle telefonumu attır hayatına çıkardım. Sen ne yapıyorsun salıksın? Ne sen hemen? Bilmeyin.
Baktım, ömrüm, ben cennetim. Cennetin olyan olsam näme ejen ýani aýak assaýjam. Näçe meni baskılaýan? Hiç tat yok. Uçup tutlagar uçup. Leyli soňa da gatwar ýa-ni. Cennet enelerin ayağının aşağına. Menem şu cennete iki olup bile barmağımı üçüne diyenler. Kolyana Leyli beyt vakti bari. Soğukta aşamayla çektim. Bagyt berilmeýär adama ki. Şol berilen bagty taklajak bolgun. Peýdaňa yaramady ýetimin haky, ojagyň halalan deklejek bolgun. Yetmesilik gorşap alsa durkuny, haramy elorma sakla erkini, yaradan sinaga salmaz her kimi maşgalaňy halal eklejek bolgun. Her kaklan gapy yetmez dadyňa, yalvarma el serip ýakyn ýadyňa, manasip bolaýma namart adyna esasan awray çöpüjek bolgun. Durmuş şeker sagyňdan hem soluňdan, el götürme maksat eden ýoluňdan, ýastan galma saýlanyp öz ýylyňdan aýdylmadyk toýa gitmejek bolgun. Şu käwagtlar boldinne isim aýtdy, mundan ak ýol ýok, nämesem käm diýdirýän ýagdaýlar bolýar da şu her ýerinde saklan. Şu bir ýagdaý gutorsa başga bir ýagdaýyň başlanyjy diýmekdir şol. Her bir haýır görnýän işlere şer bolup bilýär, şer görnýän işlerem haýır bolup bilýändir. Muňa mysal edip Yusuf Peygamber ýadymyza salalyn, Yusuf Peygamber aleyhisselam doganlary tarapyndan guýa atylýan şerde şol. Onuň ýanky guýuda kerwen tapýadynym, muny köşke salýan eýäm näme diýen şeriň içinden haýır çykýar. Köşke ýerde haýır bolup görünýän köşküň içindem şol zinanyň adýarmy şonsa oň diýenneden okulyn alýadynym zinnan atdyrýan näme diýe köşküň içine ýerde haýyryň içinden şer çykýar da. Onuň zinnana girenden soň zinnanam şer bolyn, o zinnanyň içinden bir düş ýorýadynym näme diýe paçsaň saýly ýagny maliýe ministri bolýadynym oturýar da. Garat aýtsak bolýan adam şu her bir haýır görnýän zatda şer bolup bilýär, şer görnýän zatdan haýır bolup bilýändir. Şoň üçin her başyňyza gelen zady inşallah haýradyr diýip şol wakalary dogry ýaşamak üçin aklyňyzy hemem kalbyňyzy dogry ulanmak gerekde. Şu Osman Kinowa türkleň serial bar, şonu Osmanyň bir sözüni gatyp görýän adamyny ölümünden ajal gorar diýär. Şu ajala sabr berse galan zadyň çäresi bardyr. Janyňa sag bolsun, saglyk bolsun.